11. jelete peyce takdiriyek bilen Ahun Tumaz'ın cevabiyetinden. Mevzumuzda bolsa hormatly Celal Qari'nin tufrağın başında el kaldırıp dua edenlerin hakkında. Nahmeduhu ve nusalli ala Resulihil Kerim. Geçen jelete ben bir vaqaya tarif ettim. Ki hormatly Ustad-ı Muhterem Celal Qari Medrese-i Hanefiye Gömbed'in tarafından bir cemaat bolup, bir maşin bolup, Koştu Saravana bir mesailler tahkik etmeye geldi. Medrese-i Hanefiye Gömbed'in avvallarına şunaymış tertipler var. Var da avvallar, nişayet yok olsun. Hormatlı ahunnik nihat takdirleri Kuhven koymani, Zahiden koymani, Khorasan koymani, bir minutlu moğlalarına ne kadar hay yerlere görüşe barıp, o şotada hakkı ödeyip, o şotada ne kadar mesailler tahkik etmekte gelip gittiyen adamlar da bula avval. Şu taada yankı Celal Qari Ustad-ı Muhterem Sufran başında geçen cesedimi gurum verdim. Ki Şam'dan sonra Ustad-ı Muhterem Mevlana Mehmet Yusuf Rahmetullah'ın yanına elin kaldır akanam bir taraf dua ede akanam yüzüne türtti. Onun qaltan Türkmen çıktı toran Kur'an okuydu o gurun ayrı bir gurun onca aynı gurun edersin. Şunu Ustad-ı Muhterem Mevlana Mehmet Yusuf Rahmetullah'ın gengirgahın gözüne akanam etçini inkar etti mının nemediydi. Mınne beytiyen deydi. O da bırakıp deydi biz deydi ihtimam etti iltizam edemize aktıydı. İhtimamın iltizam manatı ne mi? Hormat Ustad-ı Muhterem Celal Qari ay tenşi aytyan dadın ki biz ihtimam etdiyet iltizam edemdak diyen dadın ayet Türkmen sadece vaqiyet şimi ya başa burada. İhtimam diyorlar şu Müslümandan o da. Burada şeriatta mustahaplık sabit boluyor. Tenşi mustahabı hemişe ihtimam etdiyen koydun. Telle mustahab teyetul vudu ve teyetul mescid ba eşraq namaz ve kuşluk namaz var. Şunu okuydan sogap. Tenne sogaplığını biliyordun, mustahablığını biliyordun. Şu doğruda ihtimam ettiğin aladan maaşını etmektir. Beter kavdat. İltizam diyorlar neymiş? Şeriatta burada mustahaplık sabit bolsa şunu onumuna ağram vermektir. Neyin edin ak? Neyin beytmeyersin? Etmeliler şeyle deyip de ağram vermektir. Şunu iltizam diyorlar. İnne Ustad-ı Muhterem Ahun Niknihat takdirleri hormatlı Toyğulcu Ahun Tumaz ve Celal Qari Ustad-ı Muhterem aya şu Türkmen sehrada şu sofranın başına dua etmeklik şu bolup duran yağdayı bilen aya şuna ihtimam diyemel mi? İltizam diyemel mi? Haytı bir adam gayratı o tofrağın başında Türkmen sarada elin kaldırman dua etmesen sünnete mutabık elin kaldırmacık dua etsin o şuna vehhabi değilmedin hebir bolcaklarmış. Petonda Müslüman doğan set dersen sizin ettiğinlerden iltizammış. O da Müslüman doğan bir kaide fıkhi var. Ne kadar fıkhi kitaplarında gelir? Men asarra ala mendubin ve cealehu azmen. Her kimi ki bir mustahaba diye ısrar etti diye ona buna ne edenak etmeliler deyip o şunu hetmin etmeli barakın tutsa fakat asabe minhu şeytan onu şu şeytanın yoluna giden şeytanın marakın vesvesesine tertibine giriftar olan adam diye. Molla Ömer Qari Müslüman doğun. Tenike naudzubillah bir de alıp bariyen yol şeytanın yol diyardın. Şeytanın yol Müslüman doğun hilafet sünnet. Sünnet-i Nebi Aleyhisselam'a ters etmektir. Şuna diye şeytanın yolunu girmektir. Halinde bir muratta olsun, iki muratta olsun, her neyse muratta olsun. Nerede kim hem Müslüman doğun şu toprağın başına doğa. Ustad-ı Muhterem yani bağın şey bolup duranda Türkmen sarayda şey iltizam dedi neymiş Müslüman doğun. Ondan sonra diyor işte yemi gurma ve de mesciden khahişim şey yok. Ustad-ı Muhterem Celal Qari Ahun Niknihat ve Toyğulcu Ahun o da ki her bir ulema-i kişinin tertibini kabul ettiğiniz mesciden hem cemden khahişim şey gel şun onçatın mustahaplığını sabit edin bir de. Men geçen haftaki geçen celdemde adres verdim. İnadakam Merkat 5. celdinde du ikinci sayan ikinci celdinde 258 seferini yadırdı. Peygamber Huda Aleyhisselam Hanefi mezhebinin fuqahalar sırasında aydıptırlar. Peygamber Huda Aleyhisselam tufran başı elin kaldırıp dua etmeyaptır. Vakti Peygamber Huda Aleyhisselam ömründe bir daha etmeyaptır. Şuna mustahap deyip bolmaya. Vakti Hanefi mezhebinin ulemaları men asarra ala mendubin bir adam mustahabı ısrar etti ona ettecek olup başka ayıp olsa etmedik adama at takıyan olsa şu şeytanın malakın yolunu giren adam olayan olsa bu da atya sen mustahab değil. Mustahab mı? Getirin dediğiniz. Hormatlı Ustad-ı Celal Qari teni ki gurunlarda ağzını doldurup ak yol, Bukharan yolu, kadim yolu şuna mengreş elfaz, avudan elfazları bilen iyiliğin hansık gurun olayardın sizin hemmecengiden men khahişim şey birçe de yani Hanefi mezhebi kitabından getirip verin ki şeyle bir zat vagan mustahap olsun. Mustahap olandan sonra ihtimam edin, iltizam etmeyin, onun müşkülü yok Müslümanlık. Ben açık edeyim yani. Hiç vakti taf başarmardınız. Şu Bukharan yollayan ha, şu Bukharan yollayan bir de kabul Hanefi mezhebi şu. Birçe kitaptan getirin, ben delilim var.
Sizin deliliniz nerede? Peygamber Hudasan bir taraf eden bolsun, o şu mustahap dip barısı etip berem bolsan, musulmandygyň ondan gurun aýra bolsun. Bu zatlar adamda näme diýerdi bilýärmi? Näme aýyp bar? Aýby şiki kitapda ýok. Kaç kefa bir el galdyrman gurun bolsamışdyk. 60'dan eýrek gurunma arada musulmanda gollam. 60'dan eýrek zatla ba Türkmen sehramyzda şeriata ters, Hanefi mezhebe ters, din diyanata ters, şonu va eýni farz ýalak, wajyp ýalak, sünnet ýalak gerekli bilýärler. Oşan haýdy birini aýtsaň näme diýerler? Saňa Wahhabi diýerler musulmandygyň. Mesal uraýmady. Näme diýerler? El galdyran näme aýba? Doga el galdyran näme aýba? Baba, wagty wada diqqat. Peygamber Hudasan bir ibadety bir şekilde edem bolsa, şonu ütgetip bolmaýar. Teşvat namaz okuýarynda, namazyň içinde Allah magfirligi doga ba. Allah magfirligi doga da, eliň adyp doga etsen, eger aýby ýok bolsa. Doga etip bolarmy? Bolmaýar. Alhamyň ödmegersinde doga ýokmy? Ya taňa şoňa meni ettehiýatyň özüne doga ýokmy? Meger Allahumma salli we doga dämi? Aýaşyn namazda eliň adyp doga etip bolýan namazyň içinde. Eliň adyp doga et, näme hukum bererler? Namazyň dogry diýerler. Namazyň külen ýamaşdan okuýmaly musulmandyň. Yani anakem Hanefi mezhebin Kitab-ı Cenaziz'de bardan okuyun musulman da oldum. Hanefi mezhebin Molla Ali Hayr rahmetullahi aleyh Merkat'ta belki meşbenine Türkmen ipteştim vallahi alem. Şu Hudaýyň benneti sırahatan aydıptır. Cenazа namazının salam verenden sonra elin kaldırıp dua etmektir. Günah deyiptir. O nedir günah deyiptir? Elin kaldırıp dua etmektir günah bolar mı? He. Günah bolýar. Haçan Peygamber Hudaýysam cenazа namazı okuyuptur da şu cenazа namazı okuyuptur. Şonu ütgetmelilerden. Namazı, 5 vakit namazı ütgetmelilerden näme? Bir adam 5 vakit namazı ütgetsen ne yaparım bura? Doğru bolar mı? Doğru bolmaýar. Cenazа namazı ütgetsen doğru bolýarmy? Doğru bolmaýar. Aradan ütgetsen doğru bolýarmy? Doğru bolmaýar. Hazır ihtiyardan haýsy bir menasiklarda bir ütgetsen aýa doğru bolýarmy? Doğru bolmaýar. Ne doğru bolmaýar? Çünkü Peygamber burada edipdir bu ibadeti. Şu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ibadetini ne wagtyny ütgetmeni hakymma? Ne şoň halatyny ütgetmeli hakymma, ne şoň amalyny ütgetmeli hakymma musulmanyň. Şu taýdan zinada namazdan sonra eliň adyp dua etsen günah diýipdirler. Ne ýaparmy diýip diqqat edin wada zinada namaz Peygamber sam okuyupdyr da. Şu Peygamber okula zinada namaz okuýanna şondan sonra eliň adyp dua etmekde günah bolýan bolsa, öde dua edipdirler. Başga dinler ýok. Ne ýaparmy sufran başyny eliň adyrmak dua etmek sowap bolmalasam? Şu bilen şun deňeşdir, o günah bolýanmada şu näme sowap bolmaly? Onu Peygamber etmepdir diýip günah bolýar diými? Bunu Peygamber etmepdir da. Ondan merdewede berdin. Nasıl mesal verin? Açık mesal verin. Şu anda deşik girýärsiň, çykýarsyň. Mescide girýärsiň, çykýarsyň. Hammama girýärsiň, çykýarsyň. Şoň hemen dogaty bar. Eliň adyp şuda doga etýärsiň. Bir adam eliň adyp doga etýän, bu ne edip ber? Ütgetdirmeýär, diýermi, diýmermi? Diýerde da näme diýip? Çünki Peygamber Hudaýysam şu dogaty edipdir, eliň aldyrman doga edipdir. Şoňa mes musulman dogalama. Haýsy bir ibadet eki Peygamber Hudaýysam bir şekilde edemmoda, şonu ütgetmek aslen dogry däl musulman. İneleken bana yeni mesal vereyim. Yankı erti namazdan sonra, ne kadar yerde ikin namazdan sonra da var. Erti namazdan sonra umumen Türkmen ilin ne kadar mescidlerine çıkıyarlar daşarıyık. Şeyde tırlent duruyarlar. Tamam ahumdan talanmışyarlar. Ya'mamdan talanmışyarlar. Durusu dogat yerler. Hanefi mezhebin kitabında Babul İstibrada, Reddül Muhtar'da bardan okuydan olun. Şu kullen ehli sünnetin yolundan ne deyiptir? Halaf-ı sünnetçi deyiptir. O ne mi deyip? O ne deyip halaf sünnet bolmaly? Doga edip durlar, amin deyip durlar, kökürtör durlar, dogry deyip durlar. O ne mi deyip? Çünkü Peygamber Hudaýysam salam bir ibadet. Şu ibadet bolýanmada Peygamber Hudaýysam şunu hasana goýupdyr, anda liqa deyipdir. Tataşan wagtda musulman salam bermeli deyipdir. Siz gelipdirsiň Peygamber Hudaýysam şol salamyny jüdägäni öden wagt belläpdir namazdan soňram deyip, şeňde namaz salam bilen ideýände bolsun, çydaşy çykany bolsun, bilkul salamyň öz jaýy şo. Wagty ki şo dogry däp bolýan bolsa, şoňa kullen ähli sünnetin ýoly diýipdirler, halaf sünnet diýipdirler. Ne ýaparym şu sufran başynda eliň adyp dogry etmek dogry bolmaly. Ya Şafii mezhebi şu bir izinde durýar da. Şafii mezhebi izinde duranda ola ertin namazda kunut okuýarlar. Ikinji rekatda rükû etýärler, eliň adyp dogry etýärler. Biz duş şotada gymylamaňyk. Näme diýip? Şonki biziň mezhebimizde ýoklar, hadise ýoklar da şo. Biziň mezhebimizde ýoklar musulmandygyň. Pes şoňa menes musulman dogalama. Haýsy bir ýerdeki Peygamber Hudaýysam elin galdyrmapdyr, elin galdyrman doga etmeli. İnşallah men inniki jeretlerde bugün ýene açyklaryn. Hormatly ustad hay muhterem, menden tagazam şi birçe däne Hanefi mezhebiň birçe kitabynyň getirin ki Peygamber Hudaýysam şoň toprak başyna elin galdyryp doga edem bolsun, oňda musablyk sabit bolsun, biz de şonu etjek musulman dogan. Allah temizden tawfik bersin. İnşallah bu gurunlary inniki jeretlerde men gawlak açyklaryn. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.